أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون Aya gördün mü ol adamı ki nefsani arzularını öz me'budu tutunupdy. Oşonu Allah tebarek ve taala bilip gumrah edipdi. Oşon kulağına ve kalbine muhr vurupdy. Oşon gözüne perde karar beripdi. Pes kim şonu hidayet edip biler? Huda gumrah edenden soň. Aya pendalmaýaňyzmy? وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. Ve kafirler aydarlar, bu zindegi hiç zat değildir. Meger fakat bir dünyevi diýerligimizdir dünyada ölers ve diýerler. Şondan başga diýerlik ýokdur we bizi hiç zat helak etmez. Meger zamany helak eder. O şolar üçin bu zadyň barasyna ilm ýokdur. Şolar fakat güman etýändirler. Şeýle Kadip. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ve wagty ki şolara biziň roşan we aşkar bolan ayetlerimizi tilawat edilse, şolaryň hiç delilleri ýokdur. Meger şolar aýdarlar, eger siz dogry aýtýan bolsaňyz, biziň ata-babalarymyzy geçiriň diýip. قُلِ اللَّهُ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يَجْمَعُكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Sen aýt, sizi Allah tebarek we taala diýer etdi. Ondan soň Allah tebarek we taala siziň janyňyzy alyp öldürer. Ondan soň sizi kıyamet gününe jem eder. Ol günne şek ýokdur. Welakin adamlaryň köpüsi bilýän däldirler. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ. Bu Allah tebarek we taalaga hasdyr asmanyň we ýeriň padyşalygy. O kıyamet bolan wagtynda batyl ýollaklar ziyankar bolarlar. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Ve sen görersin her ummati diýdine çöküp oturan, her ummati özüniň amal defterine çağırlar. O şolarga aýdylar, bugun kun eden amallaryňyza görä jaza berler diýip. هَذَا كِتَابُنَا يَنطِقُ عَلَيْكُمْ بِالْحَقِّ إِنَّا كُنَّا نَسْتَنسِخُ مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Bu biziň kitabymyzdyr. Sizlere hak bilen kepliyar. Tahqiq biz siziň etýän amallaryňyzy ýazyp goýýandyrmyz. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ. Pes ol adamlar ki iman getirip salih amallarını kesbedipdiler. Pes şolaryny özleriniň Perwerdigary öz cennetine dahil eder. Şu aşkar saadeto, aşkar maksat marady etmekdir. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ. O ol adamlar ki kafir bolupdylar. Şolara aýdylar, "Aya size men ayetlerim telawat edilmedimi? Pes siz tekebburlyk etdiňiz, o günahkar kawm boldyňyz."
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. ووقتي كأيدلثا خدايın وعدesi haktır ve kıyamatın barasında şek yoktur deyip, şonda aytdyňyz, biz bilmeýäris kıyamatın nämedigini we biz faqat biraz güman etýäris we biz kıyamatın mümkin zatdygyny aşkar bilmeýäris.